Men Türkmenistan vatandaşy olarak Türkiye döwletine, türk vatandaşlaryna büyük geçmiş olsun demek isteýän we başyňyz sag bolsun. İki gündür Türkiye hayat ile mücadele berýär türk vatan vatandaşlary. Bärde bütün dünyadan ýardam gelýär Türkiýä. Sag bolsunlar. Amma bizleriň goşa dyrnak içinde Türkmenistandan hökümet Türkmenistan hökümetinden hiç bir ýardamam ýok, hiç bir ses çykan ýok. Şonuň üçin men bärde Türkiýede ýaşaýan, Türkiýede işläp ýörýän, Türkiýede para kazanyp, pul kazanyp çagalaryny ýedirip, çörek ýedirýän watandaşlaryma ýüzlenmek isleýän. Türk watandaşlarymyza kömek edeli, ýardam edelim, destekde destekde bulunalym. Şu bagyş ýazyp 1866-a gönderseňiz 20 TL bagyşda bulunýaňyz. Hiç bolmasa bizerden insanlyk ýardam bolsun. Näme bolsa hem bize berde çörek, çagalarymyza çörek ýedirip otmyz, nankörlük etmälim. Sag boluň watandaşlar.